Hormatly ýerleşler, size Suwa dilinden uzak dolu meher salamy bilen ýüzlenýärin. Alman Türkmen kultur ojagynyň 20 ýyllygyny bellemek üçin ýygnanan dabaraňda gutluklar, şöhrätler hem alkyşlar aýdyp, bu şanly senäni hasam dabarandyrmak üçin bir kağıt söz sözlemäge ruhsat edilýär. Türkmenlerde özüni tanana öli diýilýär. İlinen, ojagynyň, tünegünden, tüýnügünden aýra düşene Magtymul şahyryň söz bilen aýtsak, jehd edip ýoly gözlär. Şol ýoly uğry ýitirilmejek bolup, edilen 20 ýyl tagalla, 20 ýyl gaýrat bugün miwasyny berýär. Hawa, dünýäniň dürli künjeginde ýaşaýan ildeşlerimizi bir taşanyň başyna ýygnamakda, ýaşullarymyzy hormatlap sylamakda, Türkmenleriň ata-baba däp desturlaryny saklap, olary ýaş ösmerlerimize ýetirmekde, toy bayramlaryny dabaralandyrmakda, şadiýaly konsertler ýola goýmakda Alman Türkmen kultur ojagy jany teni bilen ihlas edip geldi we ihlas edip gelýär. Fursatdan peýdalanyp Türkmeni öwreniş merkeziň müdiri hökümine, bir ildeşiňiz hökümine sizi bir şanly dabara bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. İşiniz rowaç, janyňyz sag bolsun, toýlar toýa ulaşsyn.